Yıllar boyu bize şol bir zada ayarlar. Şahatlanın. Bizim asudu asmanımız var. Gülyal yurdumuz var. Milli liderimiz ve arkadağımız var. Uğudun prezidentimiz arkadağı serdarımız var. Baktlı durmuşumuz var. Avadan yurdumuz var. Siz yurdu bulacak bolyanız. Siz halkımızı uruşturacak bolyanız. Siz halkı birbirine gemirtecek bolyanız. Deyip yıllar boyu bize şol bir zatlar ayarlar. Eğer de 90%'dan gobrak yurtlarda uruş bolmasa, bu yurtların halkının baktı durmuşda yaşayanlığını anladyar mı? Elbette yok. Men bir yönökü soru vermek istedim. Bombaların yokluğu eyyem baktı durmuş mu? Adamlar dine parahat asman bilen yaşamayalar. Adamlar iş, gideci, adalatlık ve gelecek bilen yaşayarlar. Şeyde de bolsa, çünkü gün Türkmenistan'ın halkı bulun hemmetinden mahrum. Olur bize durnukluluk düşüncesini mecbur zor bilen propagandanın üstülen ağımıza koyarlar. Türkmenistan'na durnukluluk hem bilen dımyanlığına göre bağır. Durnukluluk halkın korkyanlığını ve zor bilen saklanyanlığını zordan gününü görýändigini anladýar. Köşk artistler ve ekrandaki yalanlar. Men medeni şahsiyetler diýip atandyrýanlar. Ýagny köşk artistler barda aýratyn aýtmany isleýärler. Sahnada ve televizyonda arkadağa parahatçılık ve durnukluk üçün minnettarlık bildirýänler barada. Olar aýdym aýdýarlar, ýylgyrýarlar, häkimetlere baş eýýärler ve halkın hukuky durmuşy barada dymýarlar. 20 ýyldan gowrak arkadaň hökümdarlygynyň dowamyna biz şu zatlary gazandyk. Weýran bolan ykdysadyt, ýok edilen raýat hukuklary, erkin hereket, ýygnanmak, pikirini azat aýtmak haklarymyzyň gadagan edilmegi, howpsuzlyk we hak hukuk goýan güýçlerinden gorkmakluk, köpçülikden zähmet migrasiýasy, ýurdun ýarty diýen ýaly daşyrypda iş migrantlar bolup günlerini görýärler. Ýurtda hökümet 100% dolu korrupsiýa alyp barýar. Arkadağdan başlap, oğlu serdardan başlap, her bir hökümet ýolbaşçysy açyk paraxorluk edýär we halky talaýar. Bu sunugat işgärleri diňe ýalançy däl. Olar wagt guraly hökmüne ulanyp, aýdym bilen ugladýarlar we halkyň geljegini diktatorlar ogurlamaga kömek edýärler. Asuda sosial betbakçylyk. Sanlary terdim. Pensiyalar ve kömek pullary ýagny pasobiyalar aýda $15 $30 çenli. İşçilik garaşsyz çaklamalara göre 50%'dan ýokary. Daşa ýurtda işleýän iş migrantlaryň sany 45%'dan ýokary. Adamlar uruş ýok ýerden, durnukluk, parahatlyk bar ýerden kaçmaýarlar. Adamlar garyplykdan, adalatsyzdan, haksyzlykdan we umytsuzlykdan kaçýarlar. Bu parahatçylykly durmuş däl, bu durnukluluk durmuş däl. Bu asuda sosial betbakçylyk, agyrly deňişdirme. Hatta Merkezi Aziýa ýurtlarynda da Türkmenistana göre ösüş we adamlaryň haklary, döwletiň durnuklugy has ýokary. Huzguzy biznes, huzguzy eşlik diň ösýär. Açyk bäsleşik norma boldy. Açyk saýlawlar geçirilýär. Azat hereketler, adalatlyk durnukluk möwsalýar. Kredit bank sistemasy, yerli valyutanyň konvertasiýasy onuň daşary ýurtlarda çalyşygy güýçlenýär. Eger Türkmenistan'da 35 ýylda Türkmen mandynyň konvertasiýasyny hökümet iýdigiderli ýürüdip bilmese, manadyň hümmetini saklap bilmese, onda döwletde, hökümetde we halkda durnukluluk barmy ýa-da döwletde, hökümetde we halkda da finansawy hawosmy. Mysal üçin, Özbekistana iň pes pensiýa takminan $100. Bizde bolsa 15 we $30 aralyk. Bizim döwletimiz Özbekistana göre baý döwlet. Halkymyzyň möçberi bolsa takminan 9 esse özbeklerden az. Muňa garamazdan bizim pensiýalarymyz 4 esse pes. Näme üçin pensiýalarymyz 4 esse pes? Pensionerlarymyz agyr ýagdaýda bulan durnuklugyň, parahatyň, asuda asmanyň alamatymy? Inni ýurdumyzy Baltika döwletleri, ýagny Litwa, Latwia, Estoniýa döwletleri bilen deňişdireli. Biz SSR darganyndan soň, ýagny 1991-nji ýyldan başlap şol bir başlangyç şertler bilen ýurdumuzy ösdürip başladyk. Häzirki wagtda Pribaltika ýurtlaryna pensiýa ortaça 600 eurodan gowrak, 20 esse ýokary Türkmenistandan. Erkin hereketler bar, vizasyz istendik Ýewropa ýurtlaryna we 150 döwlete gowrak gidip bilýärler. Erkin pikirleri aýdyp bolýar. Partiýa ýa-da jemgyýet gurumlary istendik adam açyp bilýär.
Hatta daşından başka devletin raýaty bolup jemgyýet guramany partiýany açyp bilýär. İşleyen ve öteyen iqtisadyat bar. Euro valutasy ýörýär. Açyk saýlawlar bar. Her 4 ýylda häkimet üýtgeýär. Dürli partiýalar we jemgyýet guramalary bar. Şahsiýete hormat goýulşy bar. Kanunlar işleýär. Elbetde ol döwletlerde de korrupsiýa bar. Ýöne onuň möçberi gatyp 5%-a gowrak. Bu zatlar döwletde gurulan demokrat sistematynyň beren miweleri. Şonuň üçin tapawut adamlarda däl, tapawut ulgamda, tapawut alınıp barlayan siyasatda, tapawut halky edýän gurulan awtoritar sistemada. Şonuň üçin biz häzirki awtoritar sistematyny demokrat sistematyna çalışmasak, ýurtda üýtgejek zat ýok, geljegimiz hem ýok. Döwletiň ýerine maşgala hökümdarlygy. Türkmenistanyň häzirki hökümet inni döwlet däl. Bu maşgala biznesi. Häkimet miras arkaly alınýan, ähli edaralar we ministerswalary garyndaşlary bilen doldurulýan, korrupsiýa adaty zada öwrülen yer. Adamlar sessiz gullukçulara öwrülenler, bu durnukluk däl, bu ösüşem däl, bu iza aýtmak, bu peset gaçmak. Netije we soňky sözler. Paraha datman atly pikiriň netijesi ayaklarymyň aşagyna topragyň, döwletligimiziň gitmegine getirdi. Iqtisady hukukçylygyň gitmegine getirdi. Hukuklarymyzyň, azatlyklarynyň we geljegimiziň gitmegine getirdi. Egerde biziň jemgyýetimiz durnukluluk illüziýasynyň öwedine näçe uzak wagtlap dymsa, şonça da kriz we döwletligiň gitmegi çuňlaşar. Aýdymlar bizi garyplykdan halas etmeýär. Dymmaklyk bolsa parahatçylyk we durnuklugy bermeýär.